Meniň adym Abdulaziz Omar. Şu ýerde işleýärin. Bilişiňiz ýaly, türkmen täze biller adymyzy türkmen dil we edebiýat Afganystanda artdyk we şunuň basagasynda hazir bilýos, ähli agahana geplerimizi bilýos. Emma kyn, muşkil, kynçylyk işlerimiz şu esasy şu dil kaýdalarda geplerimiz bar. Hemme mälim saýtlaryň Owganystanda muşkillerimiz bar. Umuman, mana şu çekimli sesleri tanymak, inçe wawully inçe sesleri tanymak, muny ilmi şeklinde tanymak täze asasyny goýduk. Bizler şu kömekleri bulardan haýyş etdik. Bilişiňiz ýaly Türkmenistan bizlere köp köp kömekler edip bilýärler. Şu asasdan men Türkmenistanyň Kabulda bolýan ilçihanasy bilenem duşdum. Haýyş etdim kitaplar türkmen dilinde kitaplaryny we okuw kitaplaryny bizlere uzatsalar we berseler we şo haýyşlarymyz kabulam etdiler. Inşallah gelejekde bizlere geljek we ýardam etjekler we ondan owal hem bizlere kömek etdiler kitaplaryny Talif terjime riýasatyna uzatdylar. Köp minnetdarlyk bilen Türkmeniň ilçihanasyndan, Türkmenistanyň ilçihanasyndan teşekkür. Men adym Gulamnebi, Farýab welaýatyndan türkmen dil seminaryna iştirak etmäne Kabula geldim. Bu ýere geldik, seminara gatnaşdyk. Owal-a ses näme, muny bildik. Ondan soň harp näme, türkmen dilinde harplar kança bölüme bolup bölünýär, ony bildik. Şu ýerde öwrenen zatlarymyzy umyt etýäs, öýre mekdebimize baransoň çagalara öwretsek. Welaýat Farýabdan geldim. Soň Uluswali han Çarbagyň bir mekdebinde ders berýän türkmeni. Soň bäzi mana ussatlarymyz bilen geldik mälumler öz deňlerimiz bilen bu sapar seminar inkişaf bersek bizlerem örgensek gelip türkmençe dillerini azrak ösdürsek bizlere seminar berseler alyp gitseler bir türkmeni ösdürmek üçin azrak neme etseler kömek etseler ýenäm bazam owalam kömek etýotdylar ýenäm kömek etse alyp gitseler şu ýaňa Türkmen dil kitaplary ýok bir çar pänçleňki bar beşinji tördünjiň kitaplary bar ondan ýokara türkmen dil häli kitap baran ýok bizler haýyş etýos ondan ýokardadan kitap on ikilenji on biri onunjylerde türkmen diller okulsa şony haýyş etýän.